Hiç kim hakda ýaman gürleme. Kim hakda gürleseň-de bilýän gowy zadyňy aýt. Baý bolmak isleseňiz, diňe pul gazanmagy däl, eýsem ony tygşytlamagy hem öwreniň. Kim pul hemme zady edip bilýär diýýän bolsa, onuň özi pul üçin hemme zady edip bilýär. Bahana tapmaga ussa adam kemden-kem başga bir zadyň ussasy bolup biler. Duşmanyňa karz ber, şonda täze dost taparsyň. Dostuňa karz ber, şonda ony ýitirersiň. Güýçli adam ýaman endiklerini ýeňip bilen adamdyr. Az iýýän adamyň ýaltasy bolmaz. Akmaklygyň birinji derejesi, özüni akylly saýmak, ikinji derejesi, bu barada gürrüň bermek, üçünji derejesi, maslahatlary ret etmek. Doganlar hemişe dost bolmazlygy mümkin, ýöne dostlar hemişe dogandyr. Çagalaryňyza gulak asmagy öwrediň, geplemegi özleri hem öwrenýärler. Iň gowusyna umyt ediň, ýöne iň ýamanyna taýýarlanyň. Bu günki işi ertire goýma. Hemmeler pul ýetmezliginden şikaýat edýärler. Ýöne hiç kim akyl ýetmezliginden şikaýat etmeýär. Artykmaç zatlary satyn almagy bes etmeseň, soňunda gerek zadyňy satmaga başlarsyň. Benjamin Franklin sözleri.